Esselamu Aleyküm. İzleyiciler, izleyiciler, aziz Türkmenistanlılar. Mübarek ayımızın 9'u, mübarek Ramazan ayının 9. günü mutlu mübarek olsun. Allah Teala özü sağ salamatlıkta. Bu ayın huzurinden, bereketinden faydalanmaklığı, dile dualarının kabul etmeklerini, tövbe istiğfarlarının kabul edilmeklerini yessir eylesin. Ve gelin bugün Kur'an-ı Kerim'in 8. suresi olan Enfal suresini ýene birgedek okap ýatlalyň we manysyna düşünjek bolalım. Enfal suresi Medine'de inen sürelerden bolup ol 75 ayetden ibaretdir. Sürenin ady ilkinji ayette agzalýan, oljalar manysyny aňladýan Enfal sözünden alınıpdyr. Bu sürede Allah şärik koşanlaryň ýeňilişe sebäp boljakdyklary, Bedir söwüşinden bolup geçen wakalar, bu söwüşden çykarylmaly netijeler barada aýdyryp, müminlere iman, arkalaşma, söwüş, şertnamalar, oljalar, sabır we ähde wepalylyk tertip düzgün ýaly meselelerde nesihat berilýär. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senden oljalaryň näme gelip paýnalmagy hakyny sorarlar. Sen olara olja paýlaşmagyň hökmi Allah we peýgambere değişildir. Şonuň üçin eger hakyky mümin bolsaňyz Allahdan gorkun, biregiň arasyny düzedin. Allah we onuň ilçisine boyun bolun diýip aýt. Düşündirişi Bedir söwüşinde ele salynan oljalary paýlaşmakda ýaşlar bilen garlaryň arasyna dawa ýüze çykany ýokardaky aýat inýär. Onuň netijesinde hem peýgamberimiz oljalary olaryň arasynda deň paýlaýar. Müminler ýanlarynda Allah ýatlanylanda gorkudan ýaňa ýürekleri sandyrar. Onuň aýatlary okulyna bolsa imanlary artar we olar diňe Perwerdigaryny bil baglap oňa dayanarlar. Olar namazyda bolup berjay edip özlerine nesip eden emlaklerini haýyrly işlere sarp ederler. Ine hakyky müminler şolardyr. Olara özleriniň Perwerdigarynyň ýanynda cennetde beýik derejeler, ýalkaw we mübarek rızklar, nygmatlar bardyr. Perwerdigaryň seni wajib iş, söwüş üçin öýünden çykaran wagty müminleriň käbiri muňa begenmändirler. Hakykat aýdyň ýüze çykandan soň hem olar seniň bilen jedel edýärdiler. Olar gözleri görüp durka hamana özleri ölümüň öňüne itilýän ýalydy. Allah iki topardan Mekkelilerin sizin Mekke'deki baýlyklaryňyz ýüklenen kerwenden we Kureyşiň goşunundan birini sizin ýeňjekdiňizi wada berenne olardan ýaraksız toparyň kerwenin sizinki bolmagyny arzu edýärdiňiz. Hakykatda bolsa Allah buýruklary bilen haky üstün çykarmak, şärik goşmagyň güýjüni ýok edip kapyrlaryň köküni kesmek isleýärdi hemde Allah şärik goşan ol topar islemese-de hak bolan islam beýgelsin, batyl bolan şärik goşmaklyk ýok bolup gitsin diýärdi. Şol wagt siz Perwerdigaryňyzdan ýardym isleýärdiňiz. Ol men izli ýerine geljek müň perişte bilen dadyňyza ýetişerin diýip dileklerinizi kabul edipdi. Düşündirişi Bedir söwüşinde Allah'ın ilçisi sahabalaryň egindeşleriniň azlygy, kapyrlaryň köplügi sebäpli kıbla ýüzlenip şeýle dilek dua etdi. Ey Allah'ım, maňa beren wadaňy ýerine ýetir. Eger bu musulmanlary helak etseň, soň ýer ýüzüne sana ibadet etjek hiç kim kalmaz. Peygamber aleyhisselam bu duany bir näçe gezek gaýtarlady. Allah Taala hem onuň dilegini kabul etdi we müň perişte bilen musulmanlar gollady. Ayet şu zatlara işaret edýär. Kureyşiň goşuny musulmanlardan has öň gelip Bedir goýusynyň töweregini eýläpdi. Musulmanlar bolsa teşnediler. Yerleşen yerleri hem çäge bolan üçin hereket etmek kynlaşýardy.
Ýagan ýagyş olaryň ýüreklerindäki howsalany aýyrdy, ruhlaryny belenine göterdi, teşneliklerini gandyrdy. Şonuň ýalynda ýagyş çägäni berkidip söwüşmäge oňaly şert döretdi. Allah muny perişteleriň kömegini size bir guşluk bolsun hem de kalplaryňyz aram tapsyn diýip etdi. Elbetde ýardam diňe Allah tarapyndyr. Çünki ol gudraty güýçlidir, hikmet eýesidir. Düşman gorkusundan gözüňize uky gelmeýän wagty Allah'ın size beren rahatlygy bilen sähelçe irkilmäge mümkinçilik aldyňyz. Sizi tämizlemek, şeytanyň berýän howsalasyny, waswasasyny gidermek, kalplaryňyza kuwwat bermek hem-de söwüş meýdanynda aýaklaryňyzyň mäkan durmagy üçin Allah asmandan üstüňize suw indirýärdi. Perwerdigäriňiz peristelere şeýle ilham berýärdi. Men siziň bilen bilendirin. Men siziň bilendirin. Sizem müminlere inan gaýrat berin. Men kapyrlaryň kalplaryna gorky salaryn, bolun olaryň boýunlaryny sogurun, olaryň ähli barmaklaryna urun. Taqiq olar Allah we onuň ilçisine garşy çykdylar. Kim Allah'ın ve ilçisinin karşısına çyksa bilip goýsun Allah'ın jazasy ýowuzdyr. Yeri ey kapyrlar, ýeňilişe sedewar bolmagyňyz Allah'ın size beren bir azaby. Häzirlikçe bu jazanyň tagamyny dadyp görüň. Mundan başga kapyrlara dozak azaby hem bardyr. Ey iman getirenler, goşun bolup kapyrlar bilen yüzbeýüz çakmışan wagtyňyz olardan ýyzyňyzy öwrülip gaçmaň. Kim beýle söwüş gününde eger gaýtadan baryp söwüşmek üçin ýa-da başga bir topara goşulmak bilen bagly hereket bolmady halda düşmanyň ýyzyny öwrülip gaçsa, ol Allah'ın gazabyna duçar bolar. Ondan barjak yeri dozakdyr. Bu nähili erbet netijedir. Siz söwüşde olary öz güýçleriňiz bilen öldürmediňiz. Eýsem olary Allah öldürdi. Ey Muhammed, topragy zyňan mahalyň sen zyňmadyň, ony Allah zyňdy. Allah muny müminleri ajaýyp bir synagdan geçirmek üçin etdi. Elbetde Allah ähli zat eşidýändir, bilýändir. Üçindirşi iki tarap söwüşe girişen wagty Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam eline bir gysym çäge alyp yüzleri gursun diýip düşman tarapyna zyňýar. Her kapyryň gözüne bir gysym çäge giren ýaly bolup, olar gözlerini okalyş başlaýarlar. Goşunda tertip düzgün ýitýär. Söwüşden soň övünýän musulmanlar hakykaty bilsinler diýip olara bu ayatda bular ýatladylýar. Yine Allah size şeýle kömek etdi. Elbetde Allah kapyrlaryň ähli edenlerini, Guran dozaklaryny puja çykarar. Ey Allah şärik goşanlar, siz ýeňiş isleýärsiňizmi? Yine size gerek bolsa ýeňiş. Siz peýgamberi inkar etmekden dänseňiz, bu siziň üçin bähbitli bolar. Eger ýene-de söwüşe başlasaňyz, onu bizem başlarys. Sanyňyz köp hem bolsa, size hiç peýdasy degmez, çünki Allah müminler bilendir. Ey iman getirenler, Allah ve onuň ilçisine boyun bolun. Kur'anyň ve Allah'ın ilçisinin öğütlerini eşidip durkanız ondan yüz öwürmäň. Boyun bolmak islemän soňlar dinlemeseler hem dinleýän ýaly bolup, soň oza eşitdik diýenler ýaly bolmaň. Çünki Allah'ın nazaryna yer ýüzündäki jandarlaryň, insanlaryň iň erbedi akyllaryny ulanmaýandyklary üçin ker we lal bolanlardyr. Elbetde Allah olardan belli bir haýryň boljagyny bilsedi, olara eşittirerdi. Ýöne olar inanmak ukybyny ýitiren soňlar hak sözü eşitseler-de ýene ýüz öwürip giderler. Ey iman getirenler, Allah we onuň ilçisi sizi direlçek ýa-da ebedi ýaşaýşy ýetirjek hakykata çağırıp durkalar, boyun bolun. Bilip goýun, Allah insan bilen onuň kalbynyň arasyna girer ve siz soň onuň huzurunda jemlenersiniz. Fitneden gorkun. Sebäbi onuň ziyany diňe zulüm edenlere degmez. Eýsem hemmäňizi weýran eder. Allah'ın azabynyň ýowuzlygyny bilip goýun. Pikirlenip görün. Bir wagtlar siz bu ýeriň ýüzünde az sanlydyňyz we ejizdiňiz. Hatta insanlaryň sizi horlap sütem etjekdiklerinden hem heder edýärdiňiz.
Bu ýagdaýda kaňyz Allah size ýer ýurt nesip etdi, ýardam berip sizi gollady. Sizin şükür etmeňiz üçin size päkize we halal zatlar bilen rızkyňyzy artdyrdy. Ey iman getirenler! Allah we onuň ilçisine hyýanat etmäň. Bilip durkaňyz özüňize degişli